Oho, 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 nälo başlygyň ogly. Nälo hindi towugy. Muny seret, nirden öwrenýäň-ow? Das. Süýşsen aňyrakda dursana, maýa çoşup E, ýöne bak. burun, sen kakama aýtjaga. Aýtsana kakaňa, ýör menem aýtdyr, aýdyşaýyn saňa, ýör. Başlyk, şuny diňläýiň-dä ogluňyzy, aýt oglum. Näme boldy oguljygym? Kaka, Juma meni urdy. Niräň urdy? Gözümi. Gözüni uranok başlyk. Gözüni çykardy ýere atdy özüm saldym şu wagtlaýyndan aýyňda. Jumany tapaň. Jumany çagyryň. Salt bolýa Juma. Salt bola. Indi bilersiň kimi tekläp geçmeliň Gülla. Aý men çagaçyl-la bilýäňmi? Täji. Hany başlyk ogly. Akmyrat, ogluň gelipdir. Işde meň oglum bolmaz. Işde meň ýeke oglum bar, olam başlygyň ogly. Ugrat bar ejesiniň ýanyna. Beh. Hany bol.